Rusiýanyň Ukrainanyň halkyna garşy alyp barýan baswalçylykly uruşy Türkistan Sewitinde çoňňyrym sany krizisi döredýär. Sewit döwletleri resmi taýdan uruşa gatnaşmaýar diýilse-de, hakykatda ýagdaýlar has başgaça. 2026-njy ýylyň may aýyna çenli Merkezi Aziýanyň 5 ýurdundan jemi 12.919 kişi Rusiýanyň Goranmak ministrligi bilen harby şertnama baglaşyp Ukraina garşy uruşa gitdi. Bu barada garaşsyz Kırgız jurnalisti Adil Turdukulov makalasynda ýazyp, häzirki ýagdaý giňişleýin düşündirýär. Merkezi Aziýanyň hökümetleri resmi taýdan uruşa gatnaşmaýandyklaryny aýdýarlar. Emma müňlerçe adam Rusiýa tarapynda söweşýär, ölýär, ýesir düşýär ýa-da ýitirim bolýar. Turdukulowyň getiren sanlarynda ýurtlara göre paýlanyş şeýle. Özbegistan 4955 adam, Täjikistan 3489 adam, Kazakystan 2420 adam, Kırgızstan 1474 adam, Türkmenistan 581 adam. Turdukulowyň bu sanlaryň dolup däldigini belleýär. Sebäbi Rusiýa bu maglumatlary köpçülige açyk çap etmeýär. Turdukulowyň ýazmagyna görä, uruşa gitmeň sebäpleri dürli bolup durýar. Käbirleri ýokary aýlyk haky wagdasyna aldanyp şertnama baglaşýar. Käbirleri haksyz türme tutsagynyň deregine söwüşe uğradylýar. Käbirler bolsa Rusiýa watandaşlygy almak maksady bilen uruşa gidýär. Kırgız jurnalistiniň belleýişi ýaly, daşdan seretseň bu şahsy karar ýaly bolup görünýär. Aslynda Sewit ýurtlarynyň Rusiýanyň zähmet bazaryna ykdysady taýdan bagly bolup galmagynyň netijesidir. Turdukulov bu ýagdaýy bütün Türkistan Sewitiniň sistematik meselesi diýip häsiýetlendirýär. Emma Sewitiň häkimetleriniň bu barada dymýandygyny nyktaýar. Türkmenistanda bu dymyşlyk hasta aýdyň duýulýar. Ýurtda içerki maglumat wakumy hökmürawanlyk edýär. Guramaçylykly terror topary durmuş ykdysady statistikany hem halk köpçüligine ýetirmeýär. Bu ýagdaý bilen baglanyşykly Türkmenistanyň Milli Halas ediş komiteti bir nokada ünsleri çekýär. 2026-njy ýylyň 22-nji ýylynda Birleşen Milletler Guramasynyň mejlisinde Türkmenistandaky rejimiň wekili Vepa Hajiýew halkara parahatçylygy we howpsuzlygy berkitmek mowzugynda çykyş etdi. Bu rejim Türkmenistan watandaşlarynyň taşar ýurt urşunda söweşýändigi barada dymyşlygyny goraýar. Ýöne Birleşen Milletler Guramasynyň münberinde halkara parahatçylygy ertekisini okaýar. Фамилия, имя, отчество. Мередов Максат Давлетмурадович. Оператор беспилотника бригады «Помста», что значит «месть», рассказал, что Мередов находился в том районе, где украинцы проводили разведку.